Salam gaderly dostlar, ediz vatandaşlar. Ýa rus dilini öwrenmäge başlan we mektep okuwçylarymyz üçin taýýarlanýan nowatdaky 5-nji okuw tapamyz gelip getdi. Onda näme tomaşa etmekden lezzet alyň. Ýa-da urok 5-nji tapak. Biziň bugünkü öwrenjek temamyz produkty pitania i ýeda, ýagny iýmitler we naharlar. Завтрак, ertirlik. Яйца, yumurtka, яйцо. Жареное, qowrulan, вареное, kaynadylan. Хлеб, çörek. Молоко, süt. Kaşa, şüle. Ya da bilişimiz ýaly türkmen dilinde de kaşa. Яичница, heygenek. Miyot, arval. Sливочное масло. Масло. Сливочное масло. Мезге. Кофе. Abet. Günartanlyk. Sup. Çorba. Borş. Gelin dostlar, şu ýerde şu borş nahar hakynda adaçyk belläp geçelim. Bu borş nahar biziň unaşymyz bolýaly. Orslaryň öz milli nahary. Bunyň düdümine ähli nahara atylýan böwenler bar we ören tagamly bolýar. Makaron. Aş. Katlet. Bu ýerde rus diline köplük sany ýazylan. Şonuň üçin katletler diýsegem bolýar. Palav. Akroşka. Biziň türkmen dilimizde hem akroşka ýa-da çal çorba. Püre. Bilişimiz ýaly dostlar, biziň türkmen dilimizde hem püre kaynadylyp öwredylan kartoşka nahary. Pilmeni. Börek. Kompot. Ýa-da şerbet. Çay. Fok. Miwe suwy. Kwas. Bu dostlar bilişimiz ýaly gara çörekden taýýarlanan alkogolsuz içki suwy. Alkogolny napitki. Alkogolny
Ye. Napitki. Alkogollya napitki. Alkogolly içkiler. Şokolat. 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 Peçenye. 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 Koko. Pryanik. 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 Ak koko. Konfeti. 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 Sütçüler. Ya da kemput. Мороженое. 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 Dondurma. Ужин. Ужин. Akşamlık. Salat. Salat. Gelin dostlar, inne olsa 3 tane işlik düdümlerini öğrenelim. Jest. Yemek. Ya da bar demek. Yani iki manası var bu sözün. Kuşat. Yemek. Eat. İçmek. Dostlar, şu yerde jest bilen kuşadın ikisinin manası var. Ýöne rus diline ikisem peýdalanýar. Девушка ест салат. Девушка ест салат. Кыз салат ýer. Папа кушает суп. Папа кушает суп. Kakam çorba ýer. Девочка ест мороженое. Девочка ест мороженое. Kız jabap dondurma ýer. Мальчик кушает печенье. Мальчик кушает печенье. Oğlancık kök ýer. Gelin dostlar, inne olsa ýanky öwrenen sözlerimizi az çalışmalarda üýtgetmäni öwrenelim. Ýani görüşimiz ýaly bu aşagda sözleriň soragy berilýär we şu ýerde soragyna jogap berilýär. Bizim geçenki videomuzda öwrenişimiz ýaly az çalışmalar bilýäs. Ya men bolýar, sen bolýar. Görüşimiz ýaly şu ýerde ýazylýar. We soňunyň şu ýerde goşulmasy ýetgeýär. Mysal üçin türkmen diline men iýän. Görüşimiz ýaly türkmen diline soňuna en harf goşulýar. We sen iýän. Ona na harf goşulýar. Bilşimiz ýaly. We rus dilinde hem şonuň ýaly. Gelin olary öwrenelim. Ya men. Ya что делаю? Soru berýär we şu ýerde jogap berýär. Я кушаю. Ты, sen. Ты что делаешь? Sen näme edýän? Jogaby кушаешь. Sen iýän. On. Ol. Yani oğlan aydılya. Что делает? Он что делает? Ol näme edýär? Он кушает. Ol iýär. Ana ve ano olarda hem şolar ýaly aýtylanýar. Ana что делает? Ol we näme edýär? Ol iýär. Мы. Biz. Мы что делаем? Biz näme edýäs? Кушаем. Мы кушаем. Biz iýäris. Вы. Siz. Вы что делаете?
Siz näme diýäňiz? Wy guşaýty. Siz iýýäňiz. Iýýärsiňiz. Ani. Olar. Ani što делают? Olar näme diýerler? Guşaýt. Iýýärler. Ani guşaýt. Olar iýýärler. İkinci sözüme есть. Я что делаю? Я ем. Men yiyen. Ты ешь. Sen yiyen. Он ест. Ol yer. Ana hem şolar ýaly. Ana yeст. Ol biz yer. Мы едим. Biz yeriz. Вы едите. Siz yersiniz. Ani едят. Olar yerler. Üçüncü söz dözümü pit, içmek. Ya piju. Men içýän. Ty piyos. Ben içýän. On, ana, ano, piyot. Ol içýär. My piyom. Biz içýäs. Вы piyotı. Siz içýäňiz. Ani piyut. Olar içýärler. Gelin burada açık misal getirelim dostlar. Babuşka piyot kompot. Enem kompot içýär. Diyeti piyut malako. Sağalar süýt içýärler. Ha kadırlı dostlar, mehriban vatandaşlar. Bizim nowatdaky videomyzyň ahyry gelip ýetdi. Tomoşa edeniňiz üçin minnetdar. Eger Instagram agda bolmady bolsaňyz agda boluň dostlar. Like koýun. Eger nähil teklipleriniz bolsa, aşagda tesbirlerde ýazyň. Indiki videolarymyzda görüşýänçe hoş, sag bolun.